iýginýär. Geýýärkäňem geýginýär. Garry enen ýaşap ýörkä, dünýäň ödüm seni seýer. Gözleri ýoluňa bakar. Büdüreseň üstüň kakar. Daýaw eginiň çekmedigini pek yürekli ejen çeker. Zähmetkeş alçak çeýedir. Beren sözüne eýedir. Ejeňden soň seniň üçin janyny gyjak uýadyr. Kaka, bärik gelay diýer. Bäşlik aldım, göräý diýer. Usul tapyp mekir gyýdyň, kakajan, pul beräý diýer. Peýdan köp azır diýanyň, gowlukda bolar hyýalyň. Bütün dünýäň diňişligidir, iňillemese aýalyň. Ýap gözeldir, suw bolsa. Suw gözeldir, gowy bolsa. Aýal bilen oňşular, eger gaýrenen gowy bolsa. Ýurjyma. Seniň bilen dünýäm giňe. Diýip iş buyurar gelnejeň, menen aňsat, menen kyna. Güler yüzü barmaysadır, sözleri yitin aydadır. Toyluňda josup ılgacak, mehriban alçak daydadır. Bagyt guşy başyňyzda, ýaz bolarlar gyşyňyzda. Buýsanyň siz goç ýigitler, şunça mehir daşyňyzda. Bayramyz gutly bolsun, mehriban zenanlar.